Lotka paraxot var biliyor musun? Sonra lotkalar var. Küçücük. İki adam gidiyor böyle elinle çekip yürütüyor ama. Şu lotka binse de iki kişi. Ve biri kürek tartmana başlasa yankı lotka yerinden kıymıldamayan eken de. Şu bu duran yerinde aylanıp dünyanın eken şeydi. Bir adam kürek tartsa. Ya bir tarafında duran kürek tartsa. Yani iki kişi olup kürek tartsalar öňe hareket ediyen eken. Ya bir adam kürek tartsa geminin bir tarafından tartılan için aylanyp durýar da. Evliligem yani maşgala gurmagam şoňa alaksat da. İki kişi birini düşünüp, birini hormat edip, käwagt bul gaharlananda erkekler biraz pes bolmaly, käwagt erkek gaharlananda aýal pes bolmaly. Köplenç erkek gaharlanýar, aýallar pesirek bolmaly. Şey dip iki kişi bolup gemide kürek tartmana başlasalar inşallah hiç wagt o maşgala düşünüşmezlik bolmaz. Galyberse her aýalyň arasyndaky agzy birlige, biri birine bolan muhabbet